Salamu aleyküm mehriban dinleyiciler. Men bugün size yine bir goşgyma kap bereyim. Goşgyň ady cennet bolan soň. Dünýä gurulan değil, gara tümlükden. Gözlerim körer bolup dünýä gelem soň. Ýönemen gorkamak garaňkylykdan. Kısmatym ondanam gara bolan soň. Şonda da Allah'a edýärin şükür. Çekip ýörün maňlaýymy ol ýazan soň. Tanrym hakda edemok elbet pikir. Bu janymam Tanrymyň bolan soň. Ediz Mevlam çekçek derdimiz berer. Agyr derdi çekmejegimiz bilen soň. Şeýdip Tanrı insany synak görür. Çünki dünýä final dünýä bolan soň. Kim bolsaň da ahirinde ölmeli. Dem soňlanyp bir gün kazaň dolan soň. Çary diýer ömrü we şun bilmeli. Bakylyk ýurdumyz cennet bolan soň. Dinleýänimiz üçin sag bolun mehribanlar.